Mary vilayatynyň Bayramaly etrafynda orta mektebini tamamlayan mektep uçurumlary harby wekilligine barıp öz islegleri bilen harby gulluga alınmagyny soraýarlar. Bu barada Azatlygyň habarçysy hem yerli çeşmeleri 6-njy iýunda maglumat berdiler. Bayramalyda harby gulluga alınmagyny sorap harby bölüme ýüz tutan ýaşlardan haýyşnama alınýar. Harby wekilligiň işgärleri bilen gürleşen habarçymyzyň sözlerine görä, resmiler gulluga alınmak hakynda arda ýazan ýaşlaryň ozalky ýyllarda hem bolanlygyny hem şöyle köpelendigini ma'lum edipdir. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaý barada Bayramalydaky harby wekilligiň we Gorunmak ministrliginiň resmiýetlerinden maglumat almak synanşygy netije bermedi. Habarçymyz harby gulluga alınmagyny sorap ýüz tutan ýaşlaryň ençemeti bilen hem gürrüňdeş boldy. Onuň sözlerine görä, şeýle ýaşlaryň köpüsi maddi ýagdaýy agyr bolan maşgalalardan. Orta mektebini tamamlayan ýaş oglanlaryň ençemesi bir näçe çalt harby gullugyna gidip ýer tamamlap gelsek bir üçin gowy diýerler. Şeýle olaryň arasynda üýden hem bar. Her günkü ýejek çöregimiz ölçegli. Günörtanyk nahar edinseň aşam kyn gaýgy diýenlerim bar. Olar gulluga gitsem hojalygymyzda bir adam az bolar diýerler. Dip habarçymyz aýdýar. Azatlyk bilen gürleşen Bayramalyly ýaşlar şu pursatda goşun gulluguna gitmekden başga hiç hili çykalyga görmeýänligini, özlerinde işe yerleşmäge ýa-da okuwyny dowam etdirmäge mümkinçiligi ýokdugyny aýtdylar. Ýokary kujaýyna girmäge pul ýagdaýymyz ýok. Sol sebäpden bu barada pikir hem etmedik. Muny hemmeler bilýär. Tansyň we puluň bolmasa ýokary kujaýyna girip hem bolmaýar. Sol sebäpden arzuw hem etmeýäris. Ine çaltyrak harby gullugy tamamlap gelsek, Russiýa, Tatarystana, Türkiýa ýyşe gidip işläris. Dip Azatlygyň habarçysy bilen anonim gürleşen ýaşlaryň biri aýtdy. Şeýle bolsa harby gulluga alınmagyny sorap meýletin ýüz tutan ýaşlar gullukdan soňky geljegine uly umyt baglamaýanlygyny aýdýarlar. Bize harby gullugy tamamlanymyzdan soň hem hezillik ýok. Öýlenjek pulumuzy özümiz tapmaly. Biz daşary döwletleri çykyp işläp bilsek hem hojalygymyzyň abatlymaly ýerleri bar. Ene atamyza goldaw bermeli. Öýlenip toýetjek pulumuzy jemlemeli. Dip etkerlige gitmekçi bolan mektep uçurumy gürrüň berdi. Ýaşlaryň sözlerine görä olaryň ardalary kabul edilende jogaba garaşmalydyk aýdylypdyr, emma gulluga alınjak wagty tahkikleşdirilmadyr. Habarçymyz ýaşlaryň gulluk etjek ýerlerini taýlamak üçin hem käbir mümkinçilikleriň bardygyny aýdýar. Emma munyň 400 we 1000 manat aralygyndaky resmi bolmadyk tölegi bilen çözülýänligini belliýär. Türkmenistanda harby gulluk hökmany hasaplanýar. Şertnama boýunça gulluk ýa-da alternativ gulluk ýurtda göz öňünde tutulmaýar. Harby gulluga çagyryş ýylda 2 edek 1 aprelden 30 ýuny çenli we 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli amal aşyrylýar. Goşun gullugundaky agyr şertler köpleri goşundan gaçmak üçin ýol gözlemäge mezur edýär. Harby gullugy ýa-da testirmek ýa-da boşadylmak adatçy para bermek bilen amal aşyrylýar. Paranyň muktary bir näçe müň Amerikan dollaryna ýetýär. Yaragly güýçlerdäki agyr şertler etkerlere görkezilýän ýowuzluk, açlyk, lokmançylyk kömeginiň bolmadygy, uly etkerleriň we harby ýolbaşçylaryň ýaşlara zulumy ýaly problemalar, ýaşlaryň goşun gullugyny berjay etmek islemezligine, olaryň enatalarynyň bolsa çağırlaryny gullukdan alyp galmaga tinanşmagyna sebäp bolýar. Harby gulluga çağırlanlaryň arasynda ölüm we yaralanmalar ýaly pajygaly ýagdaýlar hem köpçülige ýygy-ýygydan ma'lum bolýar.